Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023 yılın 29 yanvarı Спасибо, меня Надя вообще, да. Hoş geldiniz benim kanallarıma. Hormatly vatandaşlar, şu gün New York'ta yine ERTV'den 11'de Türkmenistan'da ve beylikli devletlerde birbirine tutsak edilen siyasi tutsaklarda yatan adamlara gorluq protesti geçiyor. Yine şu temamız, gepleşim teması şu protesti gorlamak ve bütün dünya şunu car etmek. Benim bilen efirde Akbeta Paragat Naşya, Akbeta Paragat, salamu aleyküm. Wa aleykümselam, salam kadarly iyleşler. Salam Murat, hem beyleki Nurcan, hem beyleki iyleşlerimiz Washington'un New York'ta şeyler mi bilin häzirki? New York'ta şu protest atsatını tutmayan iyleşlerimizin hem hemmesine salam gönderiyoruz biz. Hava. Yine protest häzir gidip dur, biz sözü Nurcan'a vereli. Hormatly vatandaşlar, men yine bir ýatla diýen. Siyasi tutsaklarda yatan bizim aktivistlerimiz, bizim građan aktivistlerimiz, halkynyň içindäki iň edermen, gaýratly, şu diktator rejimi gönnel kanunlar işletmegi talap edýän adamlar ýatyr. Onuň arasynda Murat Öwezow, Murat Duşemow, Mansur Mengelow, Nurweldi Haldykow, Dädebay, Juma Sapar Dädebaýew. Hawa, gelinini sözü yine Nurcan'a verelim. Nurcan, biz eşdiýäňizmi? Biz eşdiýäňizmi Nurcan? Sesiniz gelen ok. На, держи прям это самое, чтобы Gel, вот это лого было Haydi. видно. Salam vatandaşlar. Şu an biz İnha Birleşmiş Milletler Kuruması'nın önünde mitingimizi geçiriyoruz. İnha yuvaş adamlar uyuşuyor. Я могу вот так показать. Siz geçmişlerinizi geçiriverin. Ya если что, я присоединюсь yine de. Okey. Böyle biz Dinara anam gördük. Dinara salamu aleyküm. Dinar işte burada. Ben de tamam. Yine bizim student kızımız Amerika'da okap diyor, gelip bir güne siyah tutsaklarda yatan adamları gollamanı gitti. Sana yakın geleniniz için. Akbeta para. Siz ruhsat berseniz, men şu yatan adamların bir gıysa ıkbalarına aytıp geçeyin. Näme tutuldy, näme Большой портрет был здесь, Мансур. şolun bir ülediklerini bir adamlara yetirin. Elbette. Onların tam yeni oraya olan şu tutulan waltyny hem-de näme üçin tutulanlygyny ýatlat adamlara. Ýöne sesin biraz pesirek gelýär Murat. Şonu anlatsam. Häzir näýdi? Häzir o Gatalt eger onun gataldyk. Porta sebebi arasynda Nurcan bilen Dinara'nın ses düşýär efire. Şonu sen sesini häzir o gelýärmi? Yok, mumman yervet değil, ölen yönü şu arasında beylek sesler koşularını seni eşitmek kıyınlaşıyor. Düşnükli. Bolya, men onu aýdaýyn. Hormatly vatandaşlar, ine Tomuz 2020 ýylda Türkmenistanyna 5 ýyla basyldy YouTube blogger Murat Rejepović Öwezow. Murat Rejepović Öwezow 48 ýaşynda onun bar eden zady bir goşgy ýazypdyrdy, onu YouTube'da aýdypdyr. O goşgyň ady, ýani orça Gorka Pravda diýär, hakykat, ýani hakykat. Ine şonu Türkmenistanyň hökümeti YouTube'da azy hakykat diýip koronavirus barada goşga aýdanyň üçin 228 statýa boýunça, ýani Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 228 statýasy boýunça maşenniçeство, yani şu bir zat allı bir zat oğlu yeni bir zat deyip şonu bastılar. Şol Murat Öwezow Daşoz vilayetinde yaşayan bizim vatandaşımız. Yine hakiki şol näme üçin batılanlygy yine şol goşgy üçin. Gynansak da şu rejim hakikat üçin, adalet üçin basanokda hakikatsız, adalatsız, yani bir maşenniçeство, narkotik, yeni bir zat bolmajak zatlar goşup şuraya adamları tutsak edip onan jenaýata çykardy.
bir günah ýagdaýda, bir kanun ýagdaýda jinayet işini gozgap, şoň jinayet ýyllary kesgitýärde cezalandyr. Ine ikinji adam Nurelli Hallykow. Nurelli Hallykow bu 4 ýyllyk ýanky jinayeta basyldy. Olam ýanky maşençistva birinden pul alyp almandyrmy, olam bellisi ýok. Ýöne munyň bar eden zady şol voz gelende ýadyňyzda bolsa biz köp temalar galdyrdyk, protest etdik. Türkmenistanda vatandaşymyz ýöne ölüpdi koronavirusdan. Şonda saglyk goruş sistema işlenok. Türkmenistan prezidenti gaçyp gitdi. Kasbide bal tutup onun suratlaryny vatan programmasyna öküdýärdiler. Şol hökümet turup meni işden aýraýmasyn diýip hökümetiň baryny otpuska goýberdi. Ýagny halkyň özüni koronavirusun garşysynda ýaňy gelen epidemiýa ýagyn garşysyna özüni goýdy. Taşlap gitdi. Prezident bolup operativna ýani çözükler tapyp operativna işlerini galdyryp etmeli adam namartlyk edip türkmen halkyna namartlyk edip Kaspiyede bal tutmana özü koronavirusun gorkup gaçyp gitdi. Ýanyna da hökümet akdyp futbol oynan bolýardy, bal tutan bolýar. Bir men diýişim ýaly idiot bir özüne prezident diýip ýören psihiktadan kellesi giden özüne arkada, öz tohumynyň gahrman arkadagy Gurbanly Berdimuhammed. Indi şol Nurelli Hallykow voz gelende voz koronavirus Türkmenistanda ýok diýdi sebäbi şol kellesi giden psihiktadan yaramayan adam gol karar çıkardı. Koronavirus Türkmenistanda ýok. Ondan soň şo bolsa da şo koronavirusy ýanky bagra agyr, öýkün agyr, demysma, ýanky tozoň ýene bir zatlar adamlary bir günä ýagdaýda ýanky görgüler ölen adamlaryň ýa şo koronavirus bar diýenini ýagny jinaýda çekdiler. Bolmasa ölen adamlara adalatsız başka bir ýanky sebäpden öldü diýip ýa bütün dünýäni alady. Ýöne ol aldyk şoň bilen gutarmady. Murat Duşemow ol aktivist, ol ýöne halkdan çykan oglan şu koronavirusyň Türkmenistanda bardygyny suwz etjek bolup her edara baryp ýagny sorap her edarada şonu hakykaty görkezjek boldy. Ine onuň üçin Murat Duşemow basdylar. Ýöne men size ine Mansur Mengelow boýunça gurgun etjek bolýan. Ine şol oglan Mansur Mengelow köp ýyldan bäri tutsagda otýar. 38 ýaşynda 2012-nji ýylda şol oglany Mansur Mengelow men häzir suratyny görkezjek bolýan bir minut durun. Брат Плычев, здесь есть фотография. Да, покажите эту фотографию. Ine şu Mansur Mengelow şol oglan 38 ýaşynda 2010-njy ýyly 22 ýyla basyldy. Şol oglan öz dogany gorajak bolup onuň işlerini ýuridik kömegini etjek bolanda şunu giýje gelip alyp gidýärler-de 2 hepdelap urup saklaýarlar. 2 hepdelap urup şuňa eli bilen aklysta gol çekdirip şunu öz günäsini ýanky boyun aldyrjak bolýar. Olam boyun alman soň 2 hepdeden soň muny goýberýärler. Goýberip mundan gorkup muny ýanky narkomanlaryň nemesine taşlaýarlar. Hiç arda edämesin. O ýerde de bir oturup şu adam Generalny prokuratura, prezidenti we halkara gurulmalarına ýazýar. Ine meni vurdular, 2 hepde sakladylar. Bir kanun ýagdaýda ine şoňa çäre görün diýip ýüzlendi. Ine şo ýüzlenen üçin şunu akydyp 22 ýyl basdylar. Bolmasa Mansur Mengelow buluç halkynyň haklaryny gorap, olara kömek edip ýuridik konsultasiýa berip pravozащита bilen Türkmenistana meşgul bolýan oglandy. Bir günä basylan oglan. Ine şol oglan 2018-den bäri yaraman ýatyr. Ine şoň aýagyna gangrena başlapdyr, tuberkuloz gidip dur. Şol häzir bolnisada ýanky türmäň içinde bolnisada ýatyr. Şoňa kömek, medisin kömek edilen ok. Bu görgülü oglanyň ýaňy ýakynyna eje tardan çykdy.
oğluna garşyp 10 ýyllap garşyp ardan çykdy. Indi şu Mansur men diýerler. Bir güne 20 kilo basylan oğlum. Näme ol prezidentden kanunlugy, konstitusiýaň käpil bolan üçin öz konstitusiýon haklaryny talap edin üçin. Ünsürüm. Indi şol diktator döwlet bolýar. Ya bu näil döwlet bolýar? Eger sen öz kanunyny gorap, seni bir güne ýagdaýda akydyp, urup, ýenjip, iki hepde ýa-ni senden bir topar arzalyp, bir topar öz üstüne jenaýetler aljak bolup batyş eden bolsa, senin şol bir güne zatlary, bir kanun zatlary, bir güne ýagdaýda sana batyş eden bolsa, senin bir kanun zatlary prezidente ýüllenip, Türkmenistanyň kepil bolan prezidente ýüllenip, şonu aýdan ýagdaýynda 20 ýyl basýan bolsalar, onda ol näil demokratik döwlet bolýar? Gelin şu barada biz gysgaça gurrun edelim. Hormatly vatandaşlar, ine men diýjek bolýan zadym Türkmenistanyna kanun işlänok. Kanun käbirde işleýär. Haçanda sen kanunyň Berdimuhammedowlara täsir etmese, haçanda sen kanunyň korrupsiýonýarlary ellemese, haçanda iki san adamyň, ýa-ni ýöneköy adamyň bir-birinden ýa-ni bir sumka bir zat bolsa ýa bir çana bolsa, ine şöyle kanunlar serdilýär. Ýöne hakykatdan hem serdilmeli kanunlar konstitusiýaň esasyna, Cinayet Kodeksi, Građanski Kodeksiň esasyna bozulýan ýa-ni bir kanunluklar serdilenok. Ine gelin şu barada gurrun edelim. Ahmet Prav, men size söz berýän. Siz näme pikir edýäňiz? Şuraya bir güne batylan oglanlary, öz kanunlaryny, öz haklaryny talap eden oglanlary 2012'den bäri, 2010'dan 12'den 17, 18, 19, 20 ýylla, 20-nji ýylla ine basyp gelip oturýarlar. Şul adalet döwletmi ýa şul bolmaly zatmy ýa prezidente sen ýa-ni bir kanunçylyk aýtmaly, kanunçylyk aýtmaly, prezident bizde Türkmenistanyň bir paça, onu ýüllenmeli, o diňe konsertler üçin, diňe ýagny toýlar üçin, başga zat üçin ol prezident däl. Ine häzir şoň ogly, olam şol ýaly üçin. Näme görýäňiz özüňiz? Bu meselede öňüm bir dürlü wagtlarda, dürlü ýagdaýlarda biz gurrun edipdik. Türkmenistanda bolup geçýän şu hadiseler umuman söz bir ýana, iş bir ýana diýip bir nimesi var Türkmeniň, aýdan sözü var. Döwlet halkynkydyr diýen lozungyny ýa-ni şigary assylar Niçkin Berdimuhammedow gelýän döwrüne hamanan haşy Berdimuhammedowyň öz şigary ine şuňa da uýjak, şu boýunça da döwleti dolandyrjak diýip. Ýöne birinciden döwlet halkynkydyr diýen şigar ol faşistik şigar. Ol Mussolini'nin öňe süren şigary, İtalyan faşisti, faşizmin düýbüni tutujy Mussolini'nin şol öňe süren öz watyny şigary. Ol Berdimuhammedowyň şigary däl. Diýmek, egerde Berdimuhammedow şol şigary düýýal harplar bilen mysal üçin aýdaly Türkmenistanyna ýygnak geçýän konferensiýalar, gurultaýlar geçýän, halk maslahatlary geçýän jaýda asyp goýan bolsa, ol özüniň faşistligini boýuna alýar. İkinciden hem döwlet halkynkydyr diýmek bilen ol şigary halka berýär, kanunlarym aýak astynda diýip bilýär. Egerde Türkmenistanyna doğrudan döwlet halkynky bolsa, ýani doğrudan demokratik döwlet bolsa, ýani demokratik döwlet diýmegiň özi halk döwleti, halkyň dolandyrýan döwleti diýmek. Diýmez, halk kraça dolandyrmak. Egerde halk dolandyrýan bolanlar hiç wagt siýasat sow bolmady türmelerde, zymnanlarda. Emma beýnelden Türkmenistanyna SSR ýykylaly bäri, hatta pas dogrusyna aýtsam 90-njy ýylda Türkmenistan öz baştaklygyna eýe bolaly bäri. Ýani garaşdyrlygyna däýerler, öz baştaklygyna suverenitet alaly bäri, SSR-iň düzümine. Şondan bäri türmelerde siýasat tutsaglar bar. Ol tutsaglaryň sany käte birazjyk azalýar, käte köpelýär ýöne hiç wagt Türkmenistanyň türmeleri şondan bäri siýasy tutsaglardan azat däl. Madama bizim türmelerimizde
siyasi tutsaglar jebir çekip ýatyr. Indi öz wagtynda men özüm hem siyasi sebeplere görä gysga wagtlaryň tutsaglykda boldum. Türkmenistanda ýöne iň uzak tutsaglyk, siyasi tutsaglyk maňa öý tutsaglygy görnüşinde çykarly. Şol öý tutsaglygyny da men 1,5 ýyldan urak oturdum. Öý tutsaglygyna oturmagam, olam tutsaglyk. Yani sen gidecek diýerine gidip bilen ok, gelecek diýerine gelip bilen ok. Sana belli bir şäk goýýarlar, mysal şunu ştadan alyp magazyny, ştadan alyp bilýän, çağalar bagyna gidip bilýän, getirip bilýän, onuň mektebe gidip bilýän, getirip bilýän, şunun başga ýere gitmek bolanok diýip maňa kesitdiler. Şol 3 tane uğur watda. Şol uğurdan çykdym, gapdala geçirdim, idimden gelýärdi hökman KGB'nin işgärleri, ya piyada ya maşinni dolanydyňa diýip şu taýda duýduruş berýärler. Öňde Eýranyň serwazlary ýaly dikert durlar, dolanydyňa diýip. Onuň hem ýalas dolanmaly bolýan, sen olar bilen ýaka tutuşasyn gelen o. Şolar ýalak ýagdaýda men özüm 1,5 ýyldan urak watlap oturdum. Siyasi tutsaglikda. Indi şoň üçin men şu adamlar Murat Öwezow, Murat Duşemow, Mansur Mengelow, Nurgelli Hallykow, Cumhuriyet Partiyada Baýfyň siyasi tutsaglikda oturmagyny gaty güýçli menne protest var. Sebebi men özümden tutýan, öz çeken jebrimden, şo ýadymda, men şonu ýadymdan çykaramak. Ne hak yere basýardylar, tutýardylar, tutsag edýärdiler. Şu oglanlaram, ne hak basylan oglanlar. Näme mysal şunu edeli bir siyasi goşgy ýazmak ýa pamflet diýilýär, siyasi goşga. Pamflet ýazmak gadagan zatmy. Näme üçin Murat Öwezow şol azy hakykat diýen pamflet ýazan üçin ol tutsag edilýär. Oňa başga ne hak günah ýüklen. Umuman hiç tadı gelmörmeller. Şol Türkmenistanyň siyasi sebeplere göre basılsa da adama muddama başga bir günah ýüklenýärdi. Yani cinayet jogapkärçiligine çekmek üçin şonu yalan töhmetlerin esasında basmak üçin hükman başga bir töhmet atylýardy. Mysal üçin Şirali Nurmuradow öz watyny 90-njy ýylda onu tutdular, 91-nji ýylda da basdylar. 3 ýyl, 3,5 ýyl pamfletler üçin. Şu siyasi pamfletleri goşular üçin ediline Murat Öwezow şu azy hakykat diýen goşuk üçin basanlar. Şiraliň şu wagtlarda Niýazowyň garşysyna, onuň başga da deputatlaryň garşysyna häzir döşüni gaýşardyp ştaýda Ýewropada men deputat boldum, halkyň hukugyny goradym diýip ýalan sözläp halka allap oturan adamlaryň garşysyna Şirali siyasi pamflet. Şol sebäpden hem Şiralini bastılar. Ýöne men şol suwduna gatnaşdym Çerjewde, onu suwd etdiler-de. Şol suwdda şoňa ýönkelýän günä düýbünden başga günä ýönkeldi. Hamana sen adamlardan karz alypsyň, sen şol karzlaryny üzmänsiň diýip. Oň üzüp ýetişenem bar, ýetişmedigen bar. Galanyny biz az berli kalp adamlar bolup şonu ýygnap, şo Şiraliň karz alyp üzüp ýetişmedik pullaryny berdik biz adamlara. Käbirlerim aýtdy, biz ýüregimizden çykarp berdik, biz Şirali onu ýygyna berer ýa ber diýen niýetlen bir karz berem dok diýip şoňary özleri geçdiler şoň günäsini. Ýöne oňa garamadan Şiralini hamana şol karz alypdyrda, şo karzlaryny üzmänler diýip basyp goýardylar. Men aýtjak bolýan zatym şu demokratik döwletde, hukuk döwletinde siyasi tutsaglar bolmaýan. Men öňümde şu wagt birinji gerek üns berýän bolsaňyz Şwetsiýanyň baýdagyny goýdum. Şwetsiýada ýoksam men 94-nji ýyldan beri ýaşaýan. Men şu taýyp gelen ilkinji türkmen Şwetsiýa şu meselede siyasi sebeplere göre. Hiç wagt şu ýadymyza salyň men Şwetsiýanyň baýdagyny öňüme tutunup çykyş eden geldim çakaçyny. Ýöne şunu men şonu goýdum. Olam özüm üçin näle? Murat Öwezow, Murat Duşemow, Mansur Mengelow, Nurgelli Hallykow, Cumhuriyet Partiyada Baýfy adamlar üçin. Ýöne şu adamlaryň bir adyny bilýärsäler. Emma olyn bilen adyny bilmeýän adamlardan bar siyasi tutsaglar. Mysal üçin ýa ýakynda bize bir maglumat gelip goşdy. Şol maglumatda 3 tane ýaş oglanyň mundan bir ýarym ýyl içemesi mundan türme basylanlygy barada habar berilýär. Şol oglanlaryň ne hak basylan, özüm siyasi sebeplere göre basylan. Biz şol oglanyň häzir adyny anyklamaga çalışýar. Yakın gelecekler, şolun adını anıklamak başarsa, biz şol oglanlaryň
siyasi tutular hükümünü şu adi ağdalayan adamların arasında iyileştirmenin arasında hükümet koşmalı ki şolomam adaletini. Юлечка, чуть-чуть, дай немножечко интервью. Şoň üçinem men aýtjak bolýan adam şu hemmeti şu oğlanın şu oturan iyileştirmenin hemmeti şol А, рупор есть. oğlan akdilip Инара, рупор. Siyasi tutsu. Hiç ilişom Özbek halkının öňünde de, Özbek döwletiniň öňünde de, Türkmenistanyň hep öňünde de hiç il günäsi ýok. Emma ol şonu oğurlap akdip bastılar Özbekistan'ın türmetine. Özbekistan'ın el Türkmenistan'ı alıp baraya özünü şu meselede diktatura yurdu, diktatörçülük yurdu. Onu hemen aytçakladım. Şu bu işte sözümü cemleten şu Murat Döwedow'un, Murat Duşemow'un, Mansur Mengelow'un, Nurgelle Harlikov'un, Cumhuriyet Partiyada Wayf'un hem de şol üç oğlanın ýa-da adyny bilemzok diýşolom. Ýöne sany hem çen bilen ýaşlary barda maglumat geldi. 25 bilen Bağışlan. 35 ýaşyň aralygyna şol üç oğlan. Şolary hemmesini adatlyga goýbermeli bir talap edýär. Bağışlan, bana söz berseňiz. Biz inhabiýaryk toplandyk. Men jemledim sözüm häzirçe. Ha, bağışlan. İnha biz bir yerde toplandık. Her milletten var. Centralna Asya, Orta Asya'nın vekilleri var. Hem de Rusya'nın var, Ukrayna'nın var. İnha bir gıyacağızımıza Yulia bilen Aşgabat'tan özü New York'ta yaşıyor. İnha Birleşmiş Milletler Kuruması'nın önünde bu aksanı geçiriyoruz. Bu aksanı geçirmek bilen Юля, скажи что-нибудь, 2 слова. Вот, на, наушники. Мне мне туда или Здравствуйте. Здравствуйте, Юля. Сегодня здесь, возле штаб-квартиры Организации Объединенных Наций, собрались представители многих народов. Это Россия, прежде всего, поскольку виновница всего этого, что происходит сейчас в мире. Украина, Туркменистан, Узбекистан, Казахстан, Таджикистан. Основные требования организаторов этой акции – освобождение политических заключенных в наших странах бывшего Советского Союза, которые, к сожалению, находятся по-прежнему под влиянием Кремля. И зло, которое находится в Кремле, оно должно быть искорено. Несомненно, сейчас идет война, ужасная война, братоубийственная война, которая должна закончиться победой, несомненно, победой Украины. И я очень уверена, что если война закончится победой Украины, она закончится победой Украины, то я надеюсь, что и наши страны тоже будут свободны, потому что диктаторские режимы, которые установились в наших странах, они, к сожалению, как я уже сказала, находятся под влиянием Кремля. И я очень желаю свободы нашим странам, свободу политическим заключенным. Нет войне. Мне все до слез. Просто это самое заключительное. И я хочу... Может быть, и микрофон дать? А? Сейчас я скажу. Ага. И мне хотелось бы еще добавить ко всему тому, что я сказала, и передать уже микрофон другим участникам акции. Вместе против войны. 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 Наши народы, я уверена, могут прекрасно жить без помощи Кремля, помощи в кавычках,
Наши народы имеют достаточно хорошее, успешное, дружное прошлое, чтобы жить, не стесняя друг друга, отдельно друг от друга и оставаться добрыми, счастливыми соседями, без взаимного преступного влияния. Я думаю, что мы достаточно мудры, и мы достаточно смелы, и мы достаточно добры для этого, без преступного влияния Кремля. Но вместе против войны, несомненно, только за дружбу, любовь и независимость друг от друга в хорошем смысле этого слова. Только дружба, только любовь и взаимовыгодные отношения, но независимые и свободные. Вместе против войны. Вместе против войны. Вместе против войны. Вместе против войны. Спасибо большое. Спасибо большое, Оля. Вместе против войны. Очень хороший лозунг. Мы все против войны. Свободу политическим заключенным стран Центральной Азии и Украины и России. Украины, там нету политических заключенных, но России точно. Стоп войне. Уважаемые товарищи, уважаемые граждане, уважаемые наши зрители. Сегодня, 29 января 2023 года, в 11 часов дня у здания Объединенных Наций в Нью-Йорке проводится протест в поддержку политических заключенных, находящихся в тюрьмах стран Центральной Азии, России, Белоруссии. Мы всех призываем поддержать этот протест. И вот мы ведем специальный эфир с подключением Нью-Йорка о том, что там происходит. Я хотел бы напомнить, обратите внимание, внизу фотографии есть людей, тех заключенных, которые сидят. Я вижу людей из Киргизстана, которые вот политзаключенные там сидят. Уважаемые зрители нашего канала, в прошлый раз, когда 2 декабря мы были на протесте там, да, мы выступили и показали все фотографии, в частности, киргизских политзаключенных. И нам позвонили, значит, на следующий день с тюрьмы Киргизии позвонили и поблагодарили, что мы о них сказали, им сразу улучшили условия. То есть люди, которые находятся сегодня в тюрьмах, да, по политическим мотивам, они к ним более жестоко относятся, их избивают, у них содержание очень тяжелое. Те люди, которые убили людей, маньяки, они лучше содержатся, чем наши заключенные. Поэтому я прошу вас всех поддержать этот протест, написать комментарий, поделиться этим видео и распространить это видео по всем местам, где это только возможно, во всех социальных сетях. Я хочу напомнить про туркменских заключенных. Вот в Туркменистане Мурат Авезов, он написал стихотворение, которое называется «Горькая правда о коронавирусе», и выступил в YouTube, его просто прочитал. Только за это он был осужден властями Туркменистана. 48-летнего Мурата Рзеповича Авезова осудили по статье 228 Уголовного кодекса Туркменистана за мошенничество. Он сам с Ташауза. На 5 лет посадили человека только за то, что он написал стихотворение. Вот как в Туркменистане рассматриваются права человека и как можно свободно говорить. Поэтому, уважаемые туркменистанцы, тяжелая ситуация в Туркменистане с правами человека, тяжелая ситуация в Туркменистане с политзаключенными. Мы должны их поддержать. Завтра мы все можем там оказаться. В Туркменистане, если вы знаете, около 70% населения уже побывало в тюрьмах. Специальная репрессивная машина сажала, а через амнистию выпускала, сажала, через амнистию выпускала. Вот так они запугали народ. Они показали страшные условия содержания в тюрьмах людям, чтобы те
рассказывали другим людям и второй раз не хотели в тюрьму. Поэтому они соглашались с любыми требованиями, незаконными требованиями власти, в частности президента Ниязова по кличке Туркменбаши. И еще хуже президента, и сейчас он стал президентом Народного совета, 21 января он изменил сам Конституцию, себе и своей семье поставил неприкосновенность к своим зданиям, сооружениям, к себе и к семье. То есть он выше Конституции себя поставил и объявил себя национальным лидером. Мошенник, психически больной человек, довел страну до катастрофы. Народ не может ни защитить свои права, ни противостоять вот этим беззаконным действиям. Политических заключенных, находящихся в тюрьмах, больные, к ним нужна элементарная медицинская помощь, которая не осуществляется. К ним относятся как к изгоям. Их избивают, убивают, они пропадают. Данных нет о них никаких. К ним нельзя прийти, нельзя передачу передать. То есть никакие тюремные условия не соблюдаются. То есть не только на воле, но и в тюрьме. Это вот такой Туркменистан. Я хотел бы рассказать про Нургельды Халыкова. Нургельды Халыков был приговорен к 4 годам лишения свободы. Только за публикацию фотографий, где в ресторане ВОЗ совместно с властями Туркменистана берут взятки и отмечают праздник, что нету коронавируса в Туркменистане. Вот эта сделка между ВОЗом и Туркменистаном была зафиксирована, и эта фотография оказалась в социальных сетях. Только вот за это этого человека посадили. Там не видно, что они передают друг другу деньги. Там прекрасно видно, что люди в ресторане сидят, отдыхают, когда в Туркменистане везде коронавирус, люди умирают, я не знаю, огромными масштабами. Эти люди сидят в ресторанах, договариваются, смеются, улыбаются. И потом дают заключение, что в Туркменистане коронавируса нет. Вот за эту фотографию Нургельды Халыкова посадили. Я бы хотел остановиться более подробно о Мансуре Мингелове. Мансур Мингелов в 2012 году, туркменский правозащитник, в возрасте 38 лет был приговорен к 22 годам лишения свободы. 24 ноября 2022 года туркменскому правозащитнику Мансуру Мингелову исполнилось 48 лет. Это уже 11-й его день рождения в тюрьме. Он встречает в колонии, а точнее в тюремном госпитале. В июне 2012 года туркменский правозащитник Мансур Мингелов был задержан в рамках уголовного дела, фигурантом которого являлся его брат, якобы. При задержании его сильно избили, а затем, чтобы следы побоев успели зажить, безосновательно поместили в центр реабилитации наркозависимых. Там его пытали, подкинули наркотики и хотели получить признание от него о том, что он наркотрафиком занимается, наркоман и так далее, и так далее. Его заставляли подписать чистый лист бумаги, на что он отказался. Его держали там около 2 недель. Много пыток проводили над ним. И после этого через 2 недели отпустили. Однако Мингелов решил отстоять свое право на защиту, пожаловался на пытки в Генеральную прокуратуру Туркменистана, президенту Туркменистана Гурбангулу Бердымухамедову. И кроме того, он задокументировал и указал ряд случаев пыток других этнических булуджи в Марийском Вилате и передал эту информацию не только в Генеральную прокуратуру и посольство США, и в представительство ОБСЕ. Вот за это гарант Конституции Гурбангул Бердымухамедов со своими МХМ, нацбезопасности, террористами посадили его на 22 года. Издевались над ним. Незаконно его привлекли за порнографию, в контрабанде, незаконных оборотах наркотиков. Первоначально Мингелова содержали в политическом Присутствующий здесь собирается с мыслями, я скажу. Авадан ДП, этот человек находился, это Авадан ДП, знаменитая тюрьма в Туркменистане. Высота этой тюрьмы около 1,20 м, 1,50 м местами. Ты должен с гоблиной там ходить, чтобы ты чувствовал наказание. Это специальная тюрьма построена для политических заключенных людей, которые работают во власти. В дальнейшем у Мингелова начались проблемы со здоровьем. В 2018 году он оказался при смерти из-за туберкулеза. У него начались проблемы со здоровьем сильно.
И лишь после публикации Turkmen News был переведен в больницу для заключенных МР-Б-15. Оттуда его вернули в ЛВК-11, не долечив. Осенью 2021 года состояние Мансура вновь ухудшилось. Теперь у него развился остеомиелит на ноге, сломанный при задержании в 2012 году. То есть в 2012 году ему ногу сломали при задержании, так и не оказали помощь. Процесс усложняется туберкулезом. Сразу после того, как независимые СМИ написали об этом, пожилые родители Мингелова получили уведомление о выселении их из дома. 16 октября 2022 года мать правозащитника Мансура Мингелова, Зулиха Мингелова, в возрасте 67 лет, не выдержав эти все тяжелые условия, скончалась от цирроза печени, так и не дожившись и не дождав своего сына. Вот такая трагическая история почти с каждым активистом, с каждым человеком, который защищает свои права или защищает конституционные права других людей, или помогает, объясняет, занимается правозащитой в Туркменистане. Это Туркменистан. В Туркменистане нельзя защитить свои права. Где-то, кое-где, на каких-то маленьких участках можно защитить какие-то свои права. Больше нет. Мы приходим в консульство в Турции в 2022 году, в августе месяце. Нас кастетом избивают. Мы хотели передать письмо главному гаранту туркменской конституции, наших прав, Гурбангулы Бердымухамедову. Мы пришли в консульство, передали официальное письмо. Заместитель генерального консульта, сотрудник национальной безопасности Мердан Мустаков выходит с 3 работниками консульства с кастетом в руках, избивает всех, кто пришел. Женщины, дети, всех. Туркменистан, есть видеозаключение, есть 16 адвокатов, которые боролись за то, что привлекли к ответственности этого Мердана Мустакова. Вы не поверите, Мердан Мустаков находится в Турции, в генеральном консульстве и продолжает заниматься национальной безопасностью и своей консульской деятельностью. Даже за рубежом, в Турции, в России и в других бывших советских странах наши граждане не могут защитить свои права. Это вот такой Туркменистан. Вот такое беззаконие распространилось уже наружу. Мировое сообщество должно обратить внимание на это. Это невозможно. Этот диктатор узурпировал не только власть, он уже вот это беззаконие, как инфекция, пересылает в другие страны. Я надеюсь, что мировое сообщество, Организация Объединенных Наций, Управление по правам человека в Женеве обратит на это внимание. Спасибо. Я хочу слово передать нашему активисту Либерти. Либерти, Туркмен шайтаным моля. И на шуге черян протеста. Neme, salam hormatly vatandaşlar, salamu alaykum ýaşullar. Neme, meniň aýtjak zadym, hormatly vatandaşlar, biziň her birimiz siyasi tutawlaryň gününe düşüp biler. Yani bugün ýoklaý meni gyzyklandyran ok beýle zatlar diýmerler da. Neme, şol adamlaram erwe diş edip ýa bir günäý iş edip ýa bir jenayat edip şo neme siyasi tutsaw bolmadylar. Olar öz hakyny talap eden üçin öz goňşusynyň, öz owadaşynyň ýa umumy halkyň hakyny hemde belli işler üçin öz hakyny hökümetten talap eden üçin şolar basyldy. Şolary jenayatçylyk ýollar bilen herhil töhmetler atyp şol adamlary basdylar. Ýa biziň her birimiz şolaryň gününe düşüp biler. Şonuň üçin hem hormatly vatandaşlar biz neme siyasi tutsaglary goldamaly. Siyasi tutsaglara elimizden gelen kömegi etmeli. Olar gelsin ýene de öz hakyny biziň hakymyzy talap etsin. Bizden ullakan neme iş talap edilen ok diňe goldamak, şolaryň hakyny talap etmek. Boldy. Sağ olun. Sağ olun Murat. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, Murat Avezova, Murat Duşenova
Mansur Mingelova, Nurgül Hallikova, Dedevay Cuma Sapara ve beyleki bizim bilmeyen siyasi tutarlarda yatan adamlara yine go'lou, şolary azatlyga çıkarmak. Gurbanul Berdimuhamedov, Serdar Berdimuhamedov, siz Türkmen halkynyň öňünde uly jenaýat iş edýäňiz günne. Siz jogapkärçiligi çekilersiňiz. Siz siyasi tutarlarda yatan adamyň hemmesini azatlyga goýbermeli. Men sözü ine häzir bizim başga aktivistimiz Mýraly Serdar Hojanepesow berýär. Serdar, söz sizden aýdyryn. Assalamu alaikum izleyiciler. Hava içeridekiler hine del. Bütün halkı, bütün yurdu halas etmeli bu diktatör zulmünden. Günümüzde de bolturşalyk Orsiýadyň ýagdaýy bolsun, beýleki ýagdaýy bolsun düşen günü, Orta Aziýanyň ýagdaýynyň gelip düşüren günü hemmesiniň başyna bir Putinski diktatoryň oturmagy özü ähtimal hem boljakda görünýär, hem ýakyna Orta Aziýanyň içerisinde ähli diktatorlaryň aýryljakdygyna, Türkmenistanyň içinde de aýryljakdygyna dogry göz ýetirýär. Ve şoňa dogry barýas we dogryny halk bolup biberege kömek etjekdir. Nesip edenden. Sag bolun. Sağ olun köp. Bize goşulup protesta goşýan siyasi koda yatan adamlara gol ýanyňy. Ýöneşýärdi men başga zat belläkeşdirdim gelýär. Men Türkmenistanyň içindäki adamlaryny gülleşýän Türkmenistanyna bir topar adam biýüne ýagdaýda tutsagda ýatyr. Hökman siyasi tutsagda däl, ýöne ýanky kiçik hojalyk işinde de eger bir kiçik zat eden bolsa 5 ýyl, 10 ýyl, 15 ýyl ýatyrlar adamlar. Ýa şol adamlaryň biýüne ýatyp, mysal üçin 10% möhledini oturup saklanmaly bolsa 100% köpelip, ýa 10 esse köpelip basyp ýatyrlar. Şolardan pul aljak bolýarlar, pulun pul bermeseler, maksimum diýerler şol. Ne şol arada akbeta para bir söz aýtsaňyz näme görýäňiz? Şol adamlaryň biýüne ýagdaýda türmelerde otyr. Ine men habaryma Göktepe, Tejen, Mari vilayatynyň adamlar olaň çağlary 10 ýyllyk, 15 ýyllyk batyrypdyrlar. Birinji klasda çağı solunda gidýärler. Eýem çağı 10 klasda. Eýem käbir durmuşy. Ýa-da şunu dinläli ýa-da protest bilen. Şu Murat, nabir täze bir öň agdalmady kategoriýany gowdum häzir sen. Köp sag bolşoň üçin. Doğrudan dine siyasi sebeplere göre değil de yönü kimdir birinin eden cinayetini yapma için bir yönü adamlardan birini tutup şoň günäsini eden cinayetini yüklep dünýäne atylan adamlarym, türme atylan adamlarym gaçken. Men gördüm mesela şuna delin diktatörün birini bilýän oýunly bir 6-7 ýyl boldy. Browlan şunlar duzak kurýarlar da. Häkimlikde häkim bolup işlän adam Newtda edýa ogurlugy, urya, ýarya, paralya döwlete ziyan ýetirýär. 1 neçe milyon. Onun bunu näme edip yapmaly? Ol ogurlan pullaryny ona maşina alypdyr, öý alypdyr, sowupdyr, ýerine goýup biljekler. Onun bir Aşgabatda oturan, şol ýokarda oturan nemede, MHM'de oturan, hökümetde oturan öz tanışlar bilen, dostlar bilen maslahatlaşa niye deyin niye? Onların basın bağırla gelmeli. Bağırla gelmeli, men niye de hatalı dokumalı. Onun bular öň bileşoň uğurlan pullaryny bile soğup gören adamlar da. Onun bular aýdýarlar sen niye sağlığım sebäpli meni işten boşadym diýdi arda ýaz diýe. Şu bolup geçen waka. Onun sen aýrylýa ýerine de diýe bir tap diýe bir hiç ýyl organ sorulmajak, sorulmajak ýeke. Bir şunu dinleyelim de tep. Onu men dowam edýär. Dowam edýär. Aýdyryn. Мурат Кылычевич, сейчас Инара будет говорить, послушайте. Давай. Ya anladım. Eşitmek kıyın bolýar da, ondan men soň dowam edem. Да. Давай я буду читать. На. Dinara bizim Türkmenistanyň wekili, Türkmenistanyň
Grajdany ine New York'ta okapıyor. Hoş geldiniz Dinar Aydın. Dinliyoruz. Sağ olun. Hoş bulduk. Bugün günlerden 29 Yanvar 2023. yıl. Biz şimdi bütün arkadaşlarımız geldi burada gördüğünüz gibi protest geçirmeye. Ukrayna'dan, Rusya'dan, Kazakistan, Özbekistan, Tacikistan ve Türkmenistan. Hem yani öz dilimde gepleyin. Hemmemiz şimdi özümüzün hak hukuklarımızı talep etmek için öz yurdumuzun bizlerin semyalarımız Türkmenistan'da dostlarımız hemşehrilerimizin hemmesinin haklarını talep etmek için böyle geldik, toplandık ve hazır devam edotan şöyle görkezin. Doğru. Hormatly vatandaşlar, Да. New York'ta. Aydın. Да, сейчас это продолжается. Diller de karıştı. Kusura bakmayın. Şimdi haklarımızı talep edemiz. Özümüzün, öz yurdumuzun, bu diktatöre, Putin'e, bütün bizlerin Berdi Muhammedov'ları stop demeye geldik. Dünyada ferahatlık istiyoruz. Ağzı birlik, hemmemiz birlikte huzur içinde yaşamak istiyoruz. Kısacası. Böyle. Hani bir sözümüz devam etsem olacak. Dinara köp sağ ol. Dinara inniki doğuşla çelli. Siz geçiren protestini değil. Osa güllerinize gelirsiniz biz devam ederiz. Öyle mi? Dinara senin bir hayır nimeden Nurcan'ın ikimizden Özbekistan'ın bar olsa Özbekistan'ın bizim şu hukuk koruyucu yavrularımız aktivistlerin birini çıkış ettirseniz katı govu olacak. O tayda bizim iyileşimiz Cuma Partisi'ne bayıp türmede yatıyor. Şol var arada şu Özbekistan'ın siyasi savunum yağday var arada durum verse katı govu olur. Okey. Bak şimdi göreyim ben Özbekistan'la geplemek isteyen olsa aydamız yani. Onu Böyle, birazdan böyle. görkezemiz. Sağ olun. Nurcan, Dinara köp tanır yapasın. Sağ ol. Yani bizim vatandaşlarımızı gollayanıda. Akılda para devam ediyorum. Hava inni şu yankı bolup geçen vaka gatı aylığın şu vakada. Onun bular neyme diyorlar? Dilleşiyorlar. MHM'den bir adam, onun hükümetten bir adam, onun şu nivtadaki önkü hakim parafor hem devletin malını uğurlan milyonlap ağır neme yetiren, şirket yetiren devletin finanslarına. Bular gözlep tapyalar nivtadan bir garip olanı. Yokoruk bilimli, hiç ilsiyreği yok, tanışı yok. Bir eceti var, bir garip olun yerlerde. Govi halal öz gadanın bilen onk gören olun, mın daşına geçerler. Biz senin sana vedipe verecek, sen şeyle bir govu olun, arası olun, sen hakim olmalı. Yani men hakim diyenler bir idaran yol başlığı, yankı bir köp pul aylanyan idaran yol başlığı edip koyuyorlar. Onun mını işo ırcak olanlarına o neresi ilki yoğum deyiptir. Yok men onları da özüm münasibem görmek deyip boyunu kaçırıp dururlar. Yöne bunu koymandırlar bunu. Sen hükman bolmalı, sen katı münasip şeyle yok oruyor deyip sen deyip bunu daşına geçip bunu yekelep bunu razı ediyorlar. Bunu razı edip şol vedipe belleyeler. Şol vedipe belleyeler onun bari oğun bir 2 aydan mı neyemem ya 3 aydanın barla geliyor Aşkabat'tan. Barla geliyor bölüm, niyeçin milyon pulu yeten ok diyede. Yeten ok oğurlanın inni bunu veripetini kabul edenine de bağırlatmandırlar. Туркменистан. Все, кто здесь, сидящие, стоящие, все против войны. Спасибо. Кто следующий? Давайте послушаем Якутию. Якутия есть? Давайте, покажите свой народ. Yakutia'dan ama adamlar var. Türkmenistan'ı gollap protest ayttılar. Hormatly vatandaşlar ine şu New York'ta menen durdum o yerde edil. Ses yağdayı gatı neme bolýar, kyn bolýar. Hem eşitip hem efire oşulmak
Şoň üçin şolay teknik problemalar bolar. Sebäbi videosyny görýän ýöne sesmeşden ok diýip gapdalak sesler gaty uly bolýar. Ýöne şol ýerde Ama Türkmenistan boldurdular. Murat, Anwar Toktayev diýip bizim tomuşçylarymyzyň biri Özbekistanyň salam sizlerge umat diýdi. Umat inni gara biri dinleýäniň arasynda Özbekistanyň bizim illeşmede bar ýa-ni region başymyz. Şoň üçin görkezim köp sag bol. Anwar, eger mümkin bolsa şu Juma Sapar Dädebaýewiň ýagdaýy hakynda bize maglumat berip bilseňiz gaty gowy bolardy. Sebäbi Juma Sapar Dädebaýew bir ýyl mundan ozal ne hak yerden ogurlanyp ekidildi özbek nimeler tarapyndan şu arada soň aýdyp berersiniz. Hani hoş geldin Yakutiýadan bir protestçi çıkacak. Kesinlikle işte. Salam söylerler Yakutiýadan. Ha, salam aleyküm. Görüyorsun evet. Мы приветствуем Якутию. Якутия выступает война, которая идет она выступает шовинизма, политикой Кремля. Скорее всего, как и мы, с русским шовинизмом, который Murat Kurban kim koşulmuş o? Koşulmaz ama. Ha, bir söz verelim, bir Selam verin. Selamun aleyküm vatandaşlar. Aleykümselam. Hoş. Весь не только Якутия, но и весь основной азиатский. Arman şu çıkış eden oğlanın Yakutiýadan sesleşdilen nokta. Bravo. Плохо слышимость. Ну, чуть спектакль. Nurcan, да, Nurcan да. çıkış ettirdin emma oğlun şu Yakutiýadan şu çıkış edenin hiç sesi gelmedi, eşitilmedi. Sesi gelmedi. Сейчас. Передайте спасибо большое. Было слабо слышно, но мы Передаю поняли. спасибо большое, говорит, мы Да. послушали. Говорит, Якутия, самое, да. мы поддержим Якутию, мы за независимость России от своего президента, от диктатора. А? Да. У тебя не Окей. слышно? Да. Hoş Sen geldiniz. kapattın mı? Kapat. Hoş gördük. Hoş geldiniz. Selam Murat Kurban. Ava. Söz sizden Aydver'in yine bir söz veririz. Ondan akıl saparağa devam eder. Ben önemen soracaktım Murat Kurbanov. Şu Alişir Zaynulin'i Aliço deyip çıkış ettiğin TikTok'larda. Ava. Yine bir ay ver şonun ses çıkanı efirlerde göremdik. Şonu pravzaşitniklerin el wadiýalar köp aýtmışlaryna hökümetin el wadiýalar yitirdiler şonu. Şu arada soracaktım Murat Kurbanov. Men häzir habarym ýok o barada. Sebäbi biz hem onu gözläp tap bilemdik. Biz ona habar berýäs, ýazýas. Ol ýa-ni Nurda bilen diýiliş bilen çykyş edýärdi. Ondan bizim habarymyz bolmady. Ýöne biz onu biljek bors, näme boldy, nirdedigini. Sebäbi Germaniýada meniň pikirimçe öz hakyny gorap bolýar we uly bir problema ýok. Mukadiýan. Ýöne gerek bolsa Germaniýa bararsam görürsün. Biz Yok Germaniýadan bäri Türkiýe gelipdir, İstanbul'a ejeti işleýärdi oň. Şu ejetiň ýanyna gelipdir diýip oglanlar aýtdy. Ýöne Germaniýadan gaýtdym Germaniýadan. Germaniýadan gaýdypdyr, Türkiýe geldi. Türkiýede gelenden soň ýitirim bolupdyr şu. Ha, men habarym ýok Türkiýe barany. Biz bilişdiräris aktivistlerden, Türkiýedan aktivistlerden. Näme bolany? Men häzir size jogap beriljekler dogry aýtsam. Böyle şu geçirilip duran protestany bilmermi Murat Kurbanov açakdan bir soradım bolýar. Ha, ine siz häzir şoň içinde o tarapa ine bir suratda New York görýärsiňiz. Şu Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde bizim watandaşlarymyz çykyp ine türmede oturan biýguna ýagdaýda oglanlar gollap ine şöyle protest edýärler. Şol Birleşen Milletler Guramasy şol geçirýän aksiýalary gözüňe tutup, onsoň Türkmenistana ýüzlenýär. Näme bolu şol adamlar bilen ýa talap edip başlaýar. Ine şoň üçin şolar ýygynandylar, şol ýerde diňe Türkmenistanda, Merkezi Aziýa, Russiýa we Belarusiýa döwletleri bar şol ýerde. Siz Buram ýene bir soraw.
Murat Kurbanov arada sizin hem kanalyňyzda gördüm, TikTok nemeňizde, akkauntyňda. Ýene de aktivistleň köpüsi çykyş edipdir. Şu Türkmenistanyň aksiýat tutulur çıkarılıpdır diýilip. Şu arada men informasiýa görmedim hiç ýerde. Hani näme esasynda basylypdyr, gaýsy statiýa bilen şolar türmäge basylypdyr, näme üçin çıkarılıpdyr. Onu çıkarılandan soň öýüne barlan bir videosy enatynyň arasynda düşen şo zatlar arada fakt bolman soň şonu sonra berip göräýin diýdim size. Ine şol ayal maşgaly çıkarılıpdyr. Näme üçin Tursunay. Şol çıkarılıpdyr we Peýgamberdi Allah berdiýip çıkarıly. Ine bizim habarymyz bar. Biz olar bar gördük ýerlerde videolar amma hemme adamma ýöne onun gapyny emhime guluklary otyr adam eltmän ýanlaryna. Bir daşdan görmeli bolduk. Ola adamlar çykdy häzir mysal üçin Allah berdiýip Peýgamberiň jan sağlygy gaty agyr ýagdaýda türmede kösüntdir we jan sağlygyny bejerýär. Tursunaýym soraýaly. Şoň üçin olar siýasat dowam edermi ýa nämedir bizim işimiz ýok. Ýöne şuňlukça şolar çykdylar. Ol hakyky biz gördük şolary. Ve haýsy statiýadan basyly näme çıkarıldy? Men Allah berdiýip Peýgamberim boýunça aýdyp geçdim. Ýürüte anons etdim. Indi biz Pravozashita bölümini açdyk DWT-de, DWT hereketinde. Netip bolsa geljek hepdelerde biz hökümat suratda bir-birden videolaryny ökürip, görün berer. Näme basyly, näme goý berildi, näme esasyna goý berildi. Basyşlar boldy, bütün dünýä basyşlar boldy, näme boldy? Biz aýdar hökümat. Şolary fakt boýunça goýsaňyz gaýsy statiýa bilen gidenleriň adyny dem biraz şu siýasat tarapdan teredilenine şu çıkarılı diýerler, ura çıkarılıpdyr, tapak çalýarlar köpüsi. Ýöne näme sebäpden baslanyny we näme üçin çıkarıly, näme üçin şolar aklanyp çıkarıly, şo arada bir dol bilgi goýulanyp köp nemelerim şo saatlar sorasy gelýär aktivistlerim bolin. Ýöne soramana kimdir birini nemesi ýok. Meselem size de aýt geçseňiz, sizden sorajak şolar bolin, sizden dol aýt geçeň doktor Murat Kurbanov. Şonu ýani ýakyna goýjak diýäňiz, belki alajaň goýsaňyz bizem görürs. Biz onu aýdyp geçdik. Ýani men ýürüýte çykyş etdim. Serdiň videolarda şol DWT-ň videosyna men kanalymyň videosyna bardyr. Allah berdiýip haçan atyldy, näçede, haçan çıkarıldy, näme esasyny çıkarıldy aýdyldy. Tursunay bardy biz aýtmadyk dogrusy, onam aýtmaly. Netip bolsa geljekde aýdarsyn. Bolur, sağ olun. Bunun için yine hormatly vatandaşlar, yine ýönekay adam ýazdy, ýanca komentariyada gelip bize goşuldy. Öz vatandaşlaryny gollady. Adalatly üçin, siýasat üçin hem däl, hiç tadı üçin hem däl, adalatly üçin. Adalatly döwletde ýaşap gelýär. Şoň üçin geldi. Sağ olun, köp taňa ýakasyn. Geliniz üçin. İşiniz üstünlükler. Murada. Sağ olun. Afiyet para. Biz dowam edbereli. Sizin sözüňizden böldük. Aýdberňizdi. Hawa indi bir soru jogaby öwürdi da ýanky çykyş ederim kadydım bolan soru jogaby öwürdi. Onu soru jogaby elbetde şahsy nimede de gurnap bolar. Menin 3-nji gedek ýatynyň şan şol ýani jemlemäge. Şol oglanyň gaty trag gutordy şol ýanky Nevtadaky oglanyň okwaly arlygy salyp şonu ullokan wezipe beren bolup onun 3 aydan 2 aydan mı barla gelene de olaya näçe milyon pul ýetenok onu şol ini bir wezipeden gidenne beýle onu kabul edenne revizorlar işlemeli. Buhalterler işlemeli. Hasabat çıkarılmaly. Ol dogry maliýet aýdan hiç ilkemçilik bolmaly. Bir adam wezipen tawşyranyna. Emma o taýda şol prosedura saklanmandyr. Ay ýöne hemme zat goýuly, na gol çekaýşyňy sen ýöne başlyk bolla işläwerne hediletde diýip men allap o garyp oglany oturdýarlar şol başlyk edip onam şol barla gelende de 2 aýdan ene batýa bu oglan. Onuň eýle agylgaýa neresde beýle agylgaýa ýaş oran bir ýaşamaýan bir 30 öwrüne. Onuň näme etmelini men bu men günäm däl.
Men bir 2 ay oturuyorum bu tayda. Men bir köpüm eylek edem mok şu hükümetin pulunu diye baran yerine evinde oturuyorlar diye. Önkü başlığın yanılgaya men ne ettin diye de. Ne ettin meni? Sen neçe milyon pul yeten o kena diye. Yo men tavsiramda hiç pul kemçiliği yoktu diyemsin. Indi özün cevap berýän. Sen gol çektin. Men tavşyrdım senem allın. Indi sen cevap bermeli bir şey diye. O neresi eyle urnya hiç neme yok. Golloyanım yok. Kömek edebileceğim yok. Tanışam yok. Bilişem yok. Onun özü nasıl yaşar o? Özü nasıl? Olur ýaly ýanky Indi men diýjek bolýandadyň sen şu gozan meselen var. Ýanky diňe siyasi nemelerde ýaly siyasi sebeplerden batılan olanlar diýär şu Murat Ögezow, Murat Duşemow, Mansur Mengelov, Nurullah Halykov, Cumhuriyet Partiyada var. Bulan adyny bilýär bizde. Onun ýanky men 3 tanynyň adyny bilmeýändigimi aýtdym. 25-35 yaş aralığında 3 tane oğlunun Aşgabat'ta idarada bir hükümet idarasında işlep veren oğlunun basılanmalı. Onu da günahkar oğlunun şüphaydı ahamana opozisyoner olup oturan bir çıkış edip oturan bir YouTube'da bir yaramalı adam. O şunun tutulmalı sebep var. O arada da bizde malumat var. Yönü o adam ömründe boyunacak adam değil. Gıynanacağım. Şimdi şu yeniden Mardan'ın bir adam vardı. Bunu sen birini öldürdün deyip basıyorlar. Mardan bir adamını, 4 yaştan çağır adamını. Son şu öldürülen adamdan sonra öldürdün, sen bir adamını öldürdün diyorlar da. Onu Aşgabat'ta işletiyor o adam. Aşgabat'ta işletiyor. Bunu getiriyorlar Mar'a. Mardan ona su diyorlar. Sen öldürüp, diyece gelip bunu bildiğin öldürdün deyip bunu basıyorlar. Ama hakikat yüzünde o bilmeyenlerim, o öldürünün başka adam. Şimdi bunu basıp koyuyorlar, var bilmedim şu 15 yıl mı 20 yıl basıyorlar, ya da onun 15 yılını şolum türmede oturuyor diyorlar da bir de şu arada malumat geldi. Başka da Respublika'da şu Türkmenistan'ın dürlü yerlerinde soruyor kim birinin eden cinayetini boynuna koyup ya koyman ya koyup basılan adamlar katık yani. Şolar hakkında da bizim malumat toplamamız hemen şoları mümkün olursa şolun adını belirtmemiz gerek. Ana men aytsak bilen. Doğru. Yine hormatly vatandaşlar, bugün 29 yanvar saat 11'den beri Birleşen Milletler Guramatynyň binasynyň öňünde protest etdi. Türmede oturan siyasi tutuklardaky adamlara gorlaw protest etdi. Biz bolsa diňe siyasi tutuklar däl biýüne basylan, biýüne ýyllar boýunça jera çekýän adamlara gorlamak üçin şu protest edýär. Hormatly vatandaşlar, Türkmenistanyň rejimini ýetmişdir. Biz hükümet çalışanlar şu biýüne basylan adamlar öz haklaryny goramaga arza ýazarlar. Biz hükümet bermär. Her bir işi bermär. Şol adamlar jinaýetler. Bu aýtada Gurbanyň we Serdar Berdimuhammedowyň eden jinaýat işleri. Bular jinaýaty saklaman, gaýtyp öldürýär boldy. Bir jinaýat gruppasy Türkmenistanyň baş tutanlaryna gelip öz hakyny talap edýänlere basýa, öýlerem jinaýat edýär. Ýani ters adalatlyk däl, bi adalatlygy ýöredip, ine şo kezzaply kellesini urdular. Ine şu arada ine men soraw ejek bolýan Abdullah biz köpden bäri TikTok'ta ine akşamlarına bizim vatandaşlarımız bilen gürleşip her gün saat 22 İstanbul wagty bilen TikTok açýaňyz DWT'n platformasyna we bizim vatandaşlarımız bilen gürleşýäňiz. Siz gürleşeňizde şu ýaly ýani ýagdaýlar, şular ýaly misallar bolýardymy? Biýüne basylan adamlar gurrun berýärdim ýa bizim halkymyz imsim gürlemän ýagny öz içine salyp ýörmüşler. Neme o arada vatandaşlarımız aýtýar, ýöne hiç ýyl çäre görmek barada ýa bolmasa göreşeýin, şonu hakyny talap edeýin, şol agamyň, doganmyň ýa ejemiň, kakymyň şolary göreşeýin diýen bir nemeleri ýok, pikirleri ýok. Şolaryň hakyny talap edeýin, şolary türmeden çykaraýyn ýa şonu ýalat edeýin diýen pikirleri ýok. Türmäge gitdimi gitdi, neme
çıkıp bolmayan yer ya bolmasa özlerini neme hiç ilek bir iş edip bilerin diýip pikir eden oklarda neme talap edip bilerin diýen umytlary ýok, pikirler hem ýok. Öz güýjüni anan Şol ýaly adamlar. Hawa. Şol ýaly. Men bir dada düşdüm. Bizim halkymyz haçan hökümet tutup bir yerini basan ýagdaýyna günäli bir günäli bizim halkymyz derrew şonu boýun alýar-da inne onu çıkarmak bilen, haklar gorumak bilen näle şuň ýanky iýine baryp açyk ýagdaýyna kömek bilen bolýar-da. O diýmek ol şol prosese, ýagny bir kanun prosesi, bir kanunçylyk basylýan prosesi hiç goşulmak. Şonu näme halkymda düşünüp bolarka? Nurcan bir zat diýjek bolýar. Nurjana söz ber. Nurcan aýdýaryň. Men bu yerden Türkmenistan vatandaşım olsa Serdar Berdimuhamedova yüzlenmek isteyen siyasi tutsavları hükman boşaltmanızı talep ediyoruz. Bu zulümü dur diyelim. Buna hükman üns vermeli. Keselli yatanların hem medisinski obslužaniyelerini karşılamalı deyip hasap ediyorum. Sağ olun. Sağ olun köp Nurcan. Sağ olun Nurcan. Şu Türkmenistanyň adından şu taýda protest hereketine gatnaşýanyňyz üçin bir gaty minnetdar size. Bizim illeşlemimiz hem şu siyasi sebäplere görä türme batylan adamlaryň howsarlary, dosýarlary hemmesi size minnetdardyr. Onu bilse bolýar. Ini üstada bir aýtjak adam Berdimuhamedov hem oğlum inni bir iki kelleli prezidentimiz var da şu an. Göğre bir iki kellesi var. Biri atası, biri oğlunun kellesi. Hram filan jadanın ki boşlama 4 kelle lajdarha bolýardy. Onun yankı şulun bar umudy türkmen halky hiç wagt ösüp beýle halklaryň derejesine yetmez diýen şularda umyt var. Biz mudama şu edenetçilik edip tamam antatça ucuz guturup gider. Oğurluk var edip daşary ýurtlardan näçe baýlyk satyn alırlar. Gol bolmayan emlak satyn alırlar. Gemrip guturup barýarlar ýurdy türkmeniň ata-baba gorap saklan, gan okup gorap saklan toprağının aslında yatan ähli baýlyklary, gazyny, neftin, minerallaryny hemmesini satyp soğurup päder guturup barýarlar. Indi şolon bar ardy şu türkmen halky hiç wagt şu ötüp ýetişmedi şeýle pikirde de görünüp durdular. Ýani Irak'ta halk ýetişdi, Saddam Huseyn'den dinni, Libya'da Muammar Gaddafi'den dinni, Rumun halky owal Nikolay Çavuşeski'den dinni, yakasından tutup ceza verdiler on ayalı ikisine itatanyalı attılar. Yöne şu Berdimuhamedov dağı şeyle pikir ediyor da bunlar yok bizim halkımız hiç vaçuma yetmedi. Gurbanly, Serdar, Viktor Hramov, Aleksandr Jadan, seyredin şu an yine şu New York'ta Birleşen Milletler Gurulmasynyň öňünde bir näçe halkın wekilleri bileleşip siyasi tutsawlary gollaýarlar, protest geçirýärler şu alyp barýan siýasatynyň garşysynda. Şolong arasında bizim iyileşlemeden bar den derecede. Siz düşünün, bakın siz tutulýanyz, sizin gaçyk gitjek ýeriniz ýok. Daşary ýurtlarda gaty güýçli türkmen siyasi hereketi emele geldi. Demokratik hereketi men gözümde tutýan. Şu demokratik hereket yakyn wagtda sizin bokurdamyzdan alýa ýurda bar. Siz nirek gaçyk gitjek? Biz sizi haýsy ýurda gaçyp çyksan adam tutup ýygyňda getirer. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Şoň üçin wagtyňyz barka döwletde demokratik saýlawlary ulan edin, söz azatlygyny ulan edin, interneti açın, adamlara ýaşamaga mümkinçilik berin. Eger şu haklary yetmeseňiz, soň sizem Edil Saddam Huseynin, Muammar Gaddafi'nin, Nikolay Çavuşeski'nin düşen gününe düşüyorsunuz. Sizin hudaýyňyz Putin'in eğer in sonku aylar devam ediyor. Şol Kreml'den yok olan adına halkara güýçler
demokratik döwletlerin liderleri Orta Aziýada ýekeji de diktator goýmajakdyklaryny aýdýarlar. Bilmeýän bolsaňyz, eşitmedik bolsaňyz şu sözi menden eşidin. Şoň üçin siziň sanalyjy aýyňyz galdy. Eger özüňize, öz nesillerinize, öz çağa şu bolanyňyza rehiminiz gelýän bolsa, halkyň ýakasyny goýberin, döwletiň ýakasyny goýberin. Gümmalymda gidin. Az ölmersiňiz hiç ýerde. Egerde haypyňyz gelmeýän bolsa, ona dowam edin. Gatdogry belläp geçdiňiz Akbay Sapara, ine men bir ýagdaýy düşündireýin. Şu gün Serdar Berdimuhammedow mara bar ýa. Näme bar ýa mara? Bir 20-25 gün mundan marda gyzyl tapylýar. Mar bilen ýanky ýol arasynda bir jaý urjak bolýar bolýan, şo ýerde ýanky gum getirýär, getirip dökýärler gapysyna. Şoň üçin gyzyl ýanky pul çykýar, gyzyl moneta çykýar. Şunu alıp görse, goňşularyny çağırıp gökse, goňşular bilen hemmesi şol gum alyp gelinen ýere baryp bir topar gyzyllar tapýarlar. Halk onu üýşýä nime diýär. Şoňa birinji gerek ılgap bardy. Serdar Berdimuhammedow gorkup. İkinji gerek ılgap bardy. Şu gün üçüncü gerek bardy. Şular baýaýmasyn, Hudaý saklasyn, kontrol edin. Şular baýap birden opozisiýa pul beräýmedin, opozisiýa bizim külmüz çykaraýmasyn. Halk baýaýmasyn, seretdigindeki häkimi, MHM gullugyny basışlar etdi. Baryp şo ýere. Halkyň agyr ýagdaý bolanyna baranok, indi bul hökümetden hiç ýyly peýda bolmasa, Allah Taala ýerimiz üstünden pul berende de baryp şonu aljak bolup batışlar edip, bul halk düşmanlary, ataly oğul, bir bedenini iki kelle ya, iki kelle bir bedenini diýsen bolýar, olam düşünüpli. Şul kezzaplar bir adalatlygy ýöredip, günne konstitusiýaň kanunlaryny bozup, halka garşy işläp, öz garyndaşlaryny MHM ýolbaşçylygyna getirip, Annaýew, Gülnokdiýew, Harbulluň, polis, meclis, halk maslahaty hem ýerde öz dogry garyndaşlaryny goýup Türkmenistany basyp aldylar. Gelenine de basyp aldylar. Ýanky Niýazow öldürip, häzirem basyp taklapdylar. Indi şular Türkmen halkyndan gorkan ok. Bular başga bir gruppalar, Raşid Meýezow bir gruppa döwletde ýa-da basyp aljak bolýar. Indi şolar basyp alaýmasyn diýip gorkýar. Hormatly watandaşlar. Yeni bir gruppa basyp alsa, indiki diktatura bolýar. Diňe halk şulary çykaryp, köçe çykaryp, maskarasyny berip, jenaýda çagyryp, agladyp, bagşlala soratmaly halkyndan. Ine şonda bir indiki diktatoryň ýoluny ýap-ýapdy bolýar. Türkmenistan demokratik sistema geçmeli. Hemme azatlıklar açılmalı. Televizyonya, metbuat, neşriyat, yazıcılık, biznes, iqtisadi, hemme siyasi azatlıklar açılmalı. Partiyalar, cemiyet kurumları, jurnalistler azatlı olmalı. İstenen adam parçaçı bolýan olmalı. İstenen adam tankit etmeleri olmalı. Eger şu tankit doğru bolamasa hemmeler çıkıp prezident impeachment etmeli. Täze gelecek prezident. Şu ýerde saklamaly. Biz şonu görmeliyiz. Murat ağa, bakın şurada adamlar öz beçeleri bilen küçükine 2 yaşlarında, 3 yaşlarında beçeleri bilen gelen proteste karşı çıkmaya ve küçükçeleri bile var yanında üstünde görkezin ben size en başları var stop var diye yazıp şöyle gösteremem yazıp. No war. Çağlarından çıkýarlar, gördüňiz mi? Çağlarından çıkıp haklar gorýarlar, beýlekiň haklaryny gorýarlar. Doğru. Murat, men şu ruhsat berseňiz, hormatly watandaşlar, ine şular ýaly bir kanun edýän adamlar, bir adalat görelýär. Biz näme etmeli? Biz hiç mi garaşmaly? Her adam öz hakyny gorumaly. Daşyna içinde tapawdy ýok. Biz özümizin identiçnysini, biz Türkmen halklygyny görkezmeli. Bizi Türkmen halkyny ilata döndürdüler, komersantlara döndürdüler. Biz turist özümizde. Turist olup türmäge ýa, türmede oturýar, pul berip, ýanky Türkmenistan türme bolan soň. Ya ondan beter türmäge diýär,
ya da pul verip derrew çıkıp kaçkaydı. Turist bolum getmiyor. Bizde vatan yok ene. Şoň üçin doğru düşünün. Vatan diňe maňa Akbel Sapara, Abdullah, New York'taky adamlar berkel hemmem berker. Şirkete girmek bolundy. Aýdyň Akbel Sapara. Yani şu men yankı gıdıl tapılınlı baradaky habar ol 6 yanvarda tapıldy. Maňa badabat habar geldi. Türkmenler raýonunyň territoriýasynda tapıldy. Doğrudan ol barıp 7-8 asırlarda şu töwereklerde dikkelenen pullar o ne wagt Arabistandan Türkmenistana getirilenligi belli değil ýöne şu Arap basybarçylar zamanına Arabistandan dikkelenen pullar eken bana suratam geldi. Ýöne men şu arada hiç habar bermedim. Näme üçin? Sebebi şol pullardan egerde halkyň eline düşse şolardan iri-üç gizlenip galar şu pulların soňra demokratik döwlet gurulanyna muzeýe tapşyrarlar diýen umyt bilen men şol habary ýaýratman sakladym. Emma näder sen aýtdym, inni şoňa goşmaça hökümde men aýtjakladym. Näme üçin şonu men şol habary ýaýratman saklandygymy aýtmakçy. Sebebi egerde şol gydyl pullar, gydyl nemeler, ýanky teňeler häzirki wagtda şu bir kanun oturan, döwlet başynda oturan adamlaryň eline düşdi, Ramfyň, Jadanyň, Berdimuhammedowyň eline düşdi, olar onu satjaklar. Satjaklar, ýok etjekler, ol Türkmen halkynyň baýlygyna öwriljekler. Aýratynam şol baýlygyň çykan ýeri bolan Mar vilayatynyň baýlygyna öwriljekler, Türkmen halkynyň baýlygyna öwriljekler. Şoň üçin men pikir etdim. Näme de bolsa bir ýekdük şol gydyl teňeler geljekde demokratik döwlet gurulanyna Türkmen halkynyň baýlygyna öwriler diýen umyt bilen bu barada hiç hili habar vermeler diýen karara geldim. Belki men ýalňşandyrm, onu biljek gel. Ýöne näme de bolsa halk bilen hökümetiň owurlaryny şeýle terede salanda halkyň içinde ýene de halal adamlar bar. Olar men umydyma görä olar şol gydyl teňeleri ýok etmediler, saklarlar hem de geljekde demokratik döwlet gurulanyna hökman hökümeti muzeýlere tapşyrarlar diýip men ýadyram umyd edýän. Elbetde eýem käbir habarlara görä şol gydyl teňelere Arabistanyň $700 $1000 şenli pul berýärler diýen ýaly şeýle eýem maglumatlarym toplapdyr adamlar. Diýmek halkyň arasynda da şolary eýem Arabistana çykaryp satjak adamlar bar bolmaly. Şoň üçin döwletiň bu taýda edip biljek ýeketek zady gümrüklerde Türkmenistanyň daşyna çykmanyň öňüni almaly. Şu gydyl teňelen şol teňelen birjigen çykmalar daşary ýurtlara. Ana şonu etseler geljekde belki de kanuny hökümet gurulanyna şol teňeler bütün Türkmen halkynyň baýlygyna öwrüler. Ine men aýtjakladym. Doğru. Bizim miting soňlanyp barýar. Onun için biz hoşlaşmak isteýäs. Size iyi yayınlar. Buradaki adamlar şimdi yavaş yavaş giyindiler. Her şeyini toplamaya başladılar. Bolu. Herkesin hazır yavaş yavaş insanlar öýüne gidedindi. Şol suratlar vardır. Şu suratlar görkezin aşağıda portretler var. Şonu filmlerden görkezin. Hormatly vatandaşlar, ine Merkezi Aziýaň şu suratlaryny bir görkezdik 2-nji noýabr, 2-nji dekabrda bolanlar. Ine Merkezi Aziýadaky biýüne türedilen adamlar. Her döwletden Özbegistan, Gazakistan, Täjikistan, Kyrgyzstan, ine şu adamlar biýüne tutuldy. Ine Cuma Saparama arasynda türkmenler var. Şu görkezýän Cuma Saparama. Halykov ama Nurel Halykov hemmeten başyň içinde. Ana Nurel. Sağ olun, köp sağ olun. Inara ve Nurcan apa köp taňry arkasyn ine bizim halkymyzy gollap protesta gelip bütün dünya ýanmadanyňyza. Şu ýaly her vatandaşymyz goşulmaly. Nurcan Inara köp sağ olun. Hawa. YouTube'da, TikTok'da nirde goşup bilseňiz goşulun.
birimiz gollamaly ine şuna agly birlik bildirýär. Akbeta para ine gaty dogry bellek geçdiňiz ýalnysça biz gyzyl temasyny birinji günden bildik, ýöne onu ýanglattyrmadyk ýörüýte. Şol hökümet basyp hemmesini alyp ýygnap ýapaýmasyn diýip ýa garaşdyk. Ýöne häzir eýem hökümet bilýär. 3-nji gezek Serdar Berdimuhammedow barýar şöyle diňe şu gyzyl meselesi. Halkyň ýagdaýy, halk näme işläp ýör? O barany oğul. Şu gyzyllar ýygnar ýaly we halkyň basyş edip taklar ýaly. Nawa, doğru. Ol Serdar Berdimuhammedow men bir zady bilmek gerek. Şol pullar egerde ýygnamak başarsa belli bir bölegi halky gorkulmazdan, basyş etmezden, hiç kimi türme basmazdan egerde milletin halk tavşırsa şol ellerine düşen tengelerden şolary hökman döwlet muzeýine hemem döwlet bankyna saklamaly. Döwletden çykmalar şokurlaryň birem. Akbeta para siz uly bir adalatly gurrun edýäňiz. Ine onyň 2020-nji ýylda bizim alan maglumatymyz boýunça hemme Türkmenistanyň banklaryndan gyzyllary, gyzyl çaýlan zatlary hemmesini Merkez Banka çekdiler ahrana bilen. Onam Berdimuhammedow Это Турция, это мой. А это чьё? Это мой. Gizli samalyoda mindir. Avo, gizli samalyoda mindir. Türkmenistan'dan çıkardılar. Merkez Bank'ta da yok. Yine şu Пока-пока. bunu uğurlamak bilen bu. Начинаем убирать. Слышно, да? Слышно, говорите. Да, когда мы потихоньку идем, все, нам нужно убирать, уже все люди уезжают. И вам доброго дня, берегите себя. Спасибо большое. Спасибо. Вам тоже огромное спасибо от всего народа за то, что поддерживаете наших ребят, которые незаконно в тюрьмах сидят. Да, вам тоже спасибо большое. Здесь это construction идет, и ничего не слышно, вы говорите, простите, Да, я не знаю. могу слышать. Да, я знаю, я сам был там, я знаю. Спасибо. Да, увидимся тогда, берегите, пока. На связи. Спасибо большое. Yine hormatly vatandaşlar, Amerika'daki geçirilen protestdaki bizim vatandaşlarımız size bolup geçen zatları düşündürdüler. Inni protest gutorp geldi, gutorp otyr, şoň üçin olar Gutorp barya. Gutorp barya swýazdan çykdylar. Inni biz özümüz garlyk. Akbel sapara, sizden biz şol ýene de siyasi tutsak edilen adamlara gaýdyp gelsek, ine bizler protest edýär, bütün dünýä ýaradýar. Hatlar ýazýar, basyşlar edilýär Türkmenistan hökümetine. Şo sebäpli bular azajyk çekinýär bolmasa Türkmenistanyň 80-90%-ni türme salyp çykaryp gorkup saklardylar. Ýa haçan türme salyp çykarsa, şoň ýanky ýöne gorkuzanyň bir zat, haçan türme salyp infeksiýanyň içinde ýanky aş saklap, onu urup durup ondan soň amnisiýa çykaran ýagdaýynda onu ol gulýaly bolýar. Onu ol hökümet öwrüne hemme zatdan gorkýar. Şol sistemany biz ýatyryp ýatyrylmaz. Näme kirýär? Biz şonu hökman ýatyrmaly. Sebäbi eýem ýazyň döwrüne şol garaşdyrylyň ilkinji ýyllarynyň başlap bir siýasat başlandy Türkmenistanda. Halkyň dowrdan 3-den 2 bölegi ýartynyň gowragyny Niýazow eýem şo döwürde türme salyp çykardy. Buna et maşin diýilýär. Et öýen maşinýany şo öwäp şol edil şol et maşinina şo etim öwelşýäli türkmen halkyny türmelerde öwediler. Ona türme bir gezek salynyp çykarylan adam, öz garşysyna bir gezek jinaýat işi bolan adam gorkak bolýar, çekinýär. Näme üçin? Sebäbi onu basmagan zat. Oleýan bir gezek türmede oturup çykan, garşysyna jinaýat işi bolan, onuň ol sähelçe hökümet bilen alarsa, onun garşysyna iş bolmagan zat, onu ikinji gezekde türme salmagan zat. Niýazow şunu kimin öwredeni biz anyk bilemdik ýöne mümkin şonu Georgi Valeri Georgievich Ochertsov şol wagtlarda şoň weziri bolup işleýärdi, gizliň weziri. İş ýüzünde hamana on Niýazowyň golasyna bolsa da hakykatda Niýazowy ýetişdiren adam ol. Gaty aýlanjy adamdy.
Soň Türkmenistanyny owurluk edip milyarder bolup gitdi Türkmenistanyň. Öz giýusynyň adyny içeri diýip kampaniýa açyp, Igor Makarov diýip bir huwel sepitdirip beren bir hiç bir biýsa adam adyny näme açyp, şu Türkmeniň gadyny gizliň satyp, paralel satyp, ortadan üstü bilen şeýtdir we milyarder bolup gitdi. Inni onun soňam hökümeti Hram filan jatan eýe boldy. Umnov diýen ýene bir bardy. Ol köprek içýär diýip Hram filan jatan onu ken oňa ananmaýan ekenler. Soňundan onu eýip ýanky çetleşdirdiler. Işden olamanyň düşünçli sebäplere görä birden işden aýrylan wadyny agyr hastalady. Oňa awy beripdirler diýen, novichok beripdirler diýen nemede bar, gumanam bar. Sonra umnov gynansalam on keselinin sebäbi derinelmedi. Ol Israil'a gidip şu taýda ýok boldy. Hem de on häzir mazary Israil'da. Ýöne ýerde işte şol umnowyň näme sebäpden ölenini derinlemek gerek. Egerde Türkmenistanyna demokratik döwlet kurulsa, şonu goý biziň hukuk goraýjylarymyz, biziň hukuk işgärlerimiz ýadyna saklasynlar. Şu umnowyň cesedini ekshumasiýa edip, nämeden ölenini bilmek gerek. Şonu Hram filan jadan hem Berdimuhammedow bileleşip novichok bilen deherläpdirler diýen şeýle guman bar. Inni bugünkü gün elbetde biz siyasi tutsaglarymyzy gollap ştaýda New York'ta iş alyp baran biziň öz iýleşlerimiz Nurjan hem inaran kömegi bilen birnäçe ýurdun hukuk goraýjylarynyň bilelikde geçiren protestini gurnamaga hem de onu halkymyza ýetirmäge gatnaşdyk, kömek etdik. Şuly işin guramaçylygyny düzetdik. Inni ýene bir gezek men öz siyasi tutsaglarymyzyň atlaryny sanak geçesim gelýär. Murat Öwedov, Murat Duşemow, Mansur Mengelow, Nurgelli Hallykow, Jumatapar Diýadabaýew. Hem-de ýene bir gezek aýdýan. Bilmeýän öýtmän. Biziň elimize maglumat geldi. 3 tane ýaşa ulan 25 ýaşdan 35 ýaş aralygyny 3 tane döwlet edarasynda işläp beren oglan tutulupdyr. Mundan şen bilen ýarym ýyl öň türmäge asylypdyr. Şol oglanlary günübirin goý berin. Şolum maňa gelen maglumatlara görä hiç hili günäsi ýok. Bar eden işleri diňe şu Erkin Türkmenistan dinläpdirler, Devletten dinläpdirler, Adatlyk radiosyny dinläpdirler, beýleki opposision kanallary dinläpdirler. Onuň üçin adam basmak bolmaz. Şol oglanlary günübirin goý bermeli. Ýogsa biz ýakyn wagtda olaň atlaryny bileriz, olaryň siyasatçy olaň arasyna atlar boşular. Onu iyileşlerimizde de näme? Bir şu wagt biziň gepleşigimize gelip dinleyenler üçin hem de gollanlar üçin bir köp minnetdarlyk bildirýäris. Ýene de efirde durşança hoş. Sag bolun. Sag bolun. Apel tapara. Inni men sözi ine Abdullah berjek bolýan. Abdullah. Bilen bir efir bu top gelýär. Ine protest geçirdik. TikTok'larda günne çykyş edip halkyň bilen gürleşip ýordum. Çünki gepleşiginde de şunu ýetirdiňiz. Ine protest boldy. Şu temany gowy düşündirdiňiz. Ine bilen watandaşlarymyz Murat Duşemow, Murat Öwedov, Nurgelli Hallykow, ýagny dede bar Jumatapar beýlikler ýöne halkyň içinde ýöne biýgüne bakylan adamlar boýunça aýtdylar. Bu ýerde de kimin dogan arnaşy biýgüne bakylan bolsa şolardan haýyş edip dokumentlaryny iýerin. Ine meniň şu haptamda e-mail adres bar. Bu seretdiňiz. Ýokarda da WhatsApp we imo telefon nomeri bar. Diýje bunu ýazyp bilersiňiz, e-mailden ýazyp bilersiňiz. Telegramdan hem ýazyp bilersiňiz bize biz siziň maglumatlaryňyza garaşýar. Biz DVT'de Prozashita bölümini açdyk, ýani adam haklarını goraýan bölüm. Näme o ýerde bir topar işleýän, näme işiniz bolsa, näme adalatlyk bozulma bolsa bize habar. Abdullah söz sizin aýdyryn. Men şu
neme TikTok'ta şu yerdäki bolýan protesti canly görkezjekdim ýöne neme bolmady. Ata ýöne hökman netip bolsa aýtjak men näder TikTok'ta görkezjek şu ýerde bolan protesti hemem watandaşlarymyza düşündirjek. Indiki protestlere netip bolsa hemmemiz bilelikde gatnaşar. Sağ olun. Sağ olun köp. Hormatly watandaşlar, bizim kanalymyza ýazın, ine DWT kanaly ýapyldy, täze açyldy. Şoňa DWT Halk Hereket diýip latin nimesinde harfler bilen ýazsaňyz, şo kanala düşersiňiz. Ýazylyň we bizim goýýan videolarymyzy, çykyşlarymyzy paýlaşyň bizim halkymyz bilen. Hemme ýerde paýlaşyň, bizim watandaşlarymyz eşitsin, görsün, kelleler açylsyn, bolundy, diktator ýaşa belli inni aýyrmaly bulary. Aýryp jezatyny bermeli şolaryň sebäbi bular zat diýmesen halk bilen däl, halky näçe öldürüp, gysyp, genosid edip dursa şonça heziledi ýa. Hormatly watandaşlar, şunun bilen biz öz çykyşymyzy torýar. Şu günü 29 ýanwarda 2023-nji ýylda ýegşenme günü New York'ta Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňünde ýürüýtürleşdirilen siyasi tutuklarda yatan adamlar goýuly protesti boldy. Ine şu protesti biz size beýan etdik ve şu protestin netijesinde biz Berdimuhamedowlardan talap edýär. Siyasi tutuklarda yatan adamlar ve beýgüne batylan adamlary tutuklardan azat etdik. Şunun bilen efirimiz torýar, hemmeňize sağ bolun. Bize goşulýanyňyza, bize komentar ýazýanyňyza we bizim kanallarymyza gelýäniňize sağ olun. Sağ olun vatandaşlar.